Yıkılar ömür daraqdy. Hadan yeli çalmak bilen. Ajal gelip ten bağından can gülünü yolmak bilen. Halala yol açmalısın. Haramlıktan kaçmalısın. Sinaglardan geçmelisin. Panı dünya gelmek bilen. Bozuklara baş bolarmış. Soğa biçten daş bolarmış. Haram isen hoş bolarmış. Şeytan göwünü gülmek bilen. Gowungun Türkmen aslıňa. Halalyk çaýygyny kesbiňe. Ýadygar bolsun nesliňe. Ýagşy adyň galmak bilen. Eglenmez. Ötör zamana. Gitçeňe ýok gumana. Ahirette nur imana ruhun yollaş bolmak bilen. Senali saýedir serwer. Keremli Kur'ana gol ver. Kıyamet bar. Haka yalvar. Gutulmarsın ölmek bilen.